Ýaşaýyşynyň ilkinji 1000 gününde çağanyň beýnisiniň uly depgin bilen ösmegine daşky gurşugyň etýän täsiri. Çağanyň beýnisi beýleki döwürlere garanyňdy. Enesiniň göwresinde galan wagtyndan tä 3 ýaşa çenli has çalt ösýär. Adamyň beýnisiniň towsan göterme gulaý 3 ýaşa çenli emele gelýär. Ýaşaýyşynyň ilkinji ýyllarynda adamyň beýnisiniň neyronlary ýa-da nerw üýjükleri ören çaltlyk bilen ösýär. Bu ýaşlarda beýniniň her bir üýjügi her bir sekundda milliony golaý sinapslar ýagny nerw üýjükleriniň arasyndaky baglanyşygy döretýär. Ondan soňky ýyllarda ölen hiç wagt şeýle depgindäki ösüş bolup geçmeýär. 3 ýaşly çağanyň beýnisiniň işçemligi uly adamynkylardan 2 hesse ýokary bolýar. Ýaşaýyşynyň ilkinji ýyllarynda çağanyň görýän, elläp görýän, datyp görýän, ysgaýan we eşitýän ähli zatlary pikirlenmek, duýmak we öwrenmek üçin beýniniň emele gelmegine kömek etýär. Her gedek çağany guçaklamak, okşamak, talagalayk imitlendirmek, çaga bilen oýun oýnamak bilen ine atalar çagasynyň beýnisiniň ösmegine kömek berýärler. Östürilmeýän ýa-da ulanylmaýan sinapslaryň ýitmegi ýa-da gopmagy, ýagny Lukman diline pruningi bolup geçýär ýa pruninga teze bar bolýarlar. Ulanylmaýan sinapslar ösmeýärler we ahyrynda ýitýärler. Bu hadiseň bilmek ören möhümdir. Ýagny erki ýaşda beýniniň ösmeginde uly mümkinçilikleriň bar bolan wagtynda olaryň ulanylmany ýitirilmegine ýol berilýän ýagdaýlarynda ondan soňky ýaşlarynda onu düzeltmeklik doly başartmaýar. Bu hadisany ýagny ulanylmadyk sinapslaryň üdülüp ýitmegine sebäp bolýandygyny tasdikleýän misallar getirip düşündirip hem bolar. Ýagny 3 ýaşly çağanyň aňsatlyk bilen öwrenýän zatyny biz uly ýaşda ören hayal öwrenýäris. Mysal üçin daşary ýurt dillerini öwrenmek, saz gurallaryny çalmak, tigir sürmek, hal dokuman öwrenmek we şuňa meňdeşleri mysal getirip bolar. Beýniniň işçen ýerleri irki aýlarda ören çalt köpürýär. Ýagny işçen börekleri çalt ösýär. Adamyň beýnisi bütün ömründe maýşgak bolýar. Ýöne iň ýokary maýşgaklygy biziň ömrümiziň ilkinji ýyllarynda ýüze çykýar. Alim Bronfenbrenger'iň bioekologiki nukdaý nazaryna laýyklykda çaga vakumda ýa-da ýapyk ýerde ösmeýär. Çaga bilen töweregindäkileriň gatnaşygy gaty möhümdir. Etçi, kaka, ýakyn maşgala agzalary ýakyn aralykda ýerleşýärler. Bu çaganyň ýakyn gurşagy bolup durýar. Şeýlelikde ene atanyň özara gatnaşygy hem çaganyň ösüşine täsir etýär. Çaganyň daş töweregindäki gurşap alýan jemgyýet, saglygy goraýyş, bilim we beýleki hyzmatlar, ekologiýa, ýaşaýyş şertleri we şuňa meňdeşler bular uzak gurşagy döretýärler. Ýakyn we uzak gurşagyň özara täsiri çaganyň ösüşini emele getirýär. Ösüp kämilleşmek üçin çaga hemişe daş töweregindäki gurşag bilen özara gatnaşykda bolmalydyr.